Serediň, zamok oturdagda ine şeýle ýapylýan taraby ine. Indi şunam şeýle öwürýäň. Dogrumy? Öwürýäň. Ine men şuny ýaly iki sany nemelde dakýan şu lapkada. Köp adam bir taraplaýyn lapkada dakýan. Men şunda dakmany özüm gowy görýän. Hemem bir hilek neme bolanok. O zamok bildirenok-da. Şu akja ýerini şu başynda goýýar. Bunu dykýar. Serediň, şu iki sany deşigi bardyr. Şu bärki taraby şu tarap. Şuny indi şeýdip eliň bilen zamogy açýaň. Hany, ýer girdi. Düşündiňmi? Özüň sen şoň girenini duýýaň. Ine. Indi Bismillah başlaýar. Şu hiç zat çekdiremzok. Ikisinem bir-biriniň üstünde swobodnyja goýýas. Sürýäň. Zakrepka berýäň. Indi biziň şu tolkun atdyrmazlyk üçin etjek zadymyz ikisini deňje tutýaň şu agyrky bar-a, şony çekýäň. Çekip bildigiňde. Ine. Şony goýbermeli däl. Durýar. Ýene-de şeýdip gönjedip tutýar. Aňyrkyny çekýär. Aşakyny çekemok. Hawa, aşakynam çekemok, ýokarkynam çekemok. Meň goýşum şon ýalak. Ine, hiç ýerik ýakynda tolkun zat atanok. Garantiýa. Ikisini şeýdip deňje goýýaň. Aňyrkyny çekýäň. Ine. Seret, büzülip edilip zat etýän ýeri ýok. Gönüje dur. Düşündiňmi? Beýleki hem şon ýaly. Iki tarabynam şu swobodnyja goýýaň. Gaty çekýäň aňyrkyny. Swobodnyja goýýaň. Hiçisinem çekeňok. Şul ikisini deňje saklaýaň aşakyny. Diňe şuny çekmeli. Ine. Indem şeýdip zakrepka berýäň. Seret indi. Ine. Seret, hiç hili tolkun zat atyp duran ýeri ýokdur. Şular ýaly edäýmeli.